Hormatly prezidentime de sanly gomarkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini glan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda gowçy ekşini agrotehnik möhletlerde tamamlamak we ekşi geçirilen meýdanlarda gadyr göýge çalmak üçin işleriň gurulşy, göýge çalynan gowçy meýdanlaryna degişli obagçylyk işleriniň geçirilşi, bugdoý meýdanlaryna aýkinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmegiň we öýdüş suwuny tutmagyň alınıp barylşy, maýtalary diýankeşlerden goramak we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherlerini guramak boýunça ýerine getirilýän işler barada hadabat berdi. Vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen badarlarymyzy bolelin üpçün etmek oruna maksatnamaly işler talaba laýyk alyp barylýar. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek oruna degişli çäreler görülýär. Şeýlege mutabatda o milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly diskalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda diskalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşy barada hadabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde halkymyzyň arsyl bereketi hadaplanýan bugdoýyň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin aýkinlere ýydyk etmek maksady bilen bugdoýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öýdüş suwuny tutmak, onuň ziýankeşleriniň öňüni almak boýunça işleriň agrotehnik kadrara laýyk geçirilmegini mundan meýlekde üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentime de obagçylygynyň iň jogapkärli möhümleriniň biri bolan gallar onu da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenigini belledi. Şoňa baglykda möhümde bolanjak kuwatly kombaýnlary, gally daşaýjy awtologary, beýleki zerur enjamlary hemde hatyry kabul ediş bölümlerini möhüme taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Vilayetde gowçy ekşini ýokary ýerle geçirmek hemde agrotehnik möhletlerde tamamlamak üçin obagçylyk tehnikalarynyn gurallygyny dol güýjüne işletmegiň, paýty önürçileri derur bolan ýokary ýerli gowçy tohumlar bilen üpçün etmegiň, göýge çalynan gowçy meýdanlaryna hatarary bejergisini geçirmek işleriniň alınıp baryşyny ýygyderlik gödükçülükde saklamagyň möhümdigi bellenildi. Gowçanyň ziýankeşlerine garşy görülýän çäreler talaba laýyk alınıp barylmalylar. Döwlet başçylary vilayetde ýazlyk yer almanyň we soğunyň bereketli hadyryny kemale getirmek üçin bekinlere ýydyk etmek, şeýlegem beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnik kadra laýyk geçirilmegini ýygyderli gödükçülükde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentime de pili öndürmek möhüminiň dowam edýäni bilen baglyqda vilayetde ýüpek gurçugyna ýydyk etmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýdyp, bu babatda degişli taşlyklar berdi. Hormatly prezidentime o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde önümçilik, medeni durmuş maksatly diskalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda diskalaryň gurulşygynyň haýyl depkinine alınıp barýanyny öňçekdi. Döwlet başçylary o milli maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça alınıp barýan işlerde kemçilikleri ýol berenlik üçin Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa keýinçe glan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi taşyrdy. Soňra häkim ýylatyň haýyşyny nazara alyp, vilayatyň merkezi Änew şäherine mesjid hemde onuň ýanyna tadaka bermek üçin niýetlenilen jaý gurmak baradaky teklip bilen döwlet başçylaryna ýüzlendi. Hormatly prezidentime mesjidi we onuň ýanyna sadaka jaýyny gurmagyň sogap işleriň berdigini bellemek bilen bir teklip makullady. Hemde halkyň islegine görä bu babatda degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentime Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp barýan möhümlerin obagçylyk işleriniň barşy, şol sanyna gowçy ekşiniň depkinlerini güýçlendirmek we agrotehnik möhletde tamamlamak üçin işleriň gurulşy, göýge çalynan gowçy meýdanlaryna degişli işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Vilayetin bugdoý meýdanlaryna aýkinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öýdüş suwuny tutmak işleriniň agrotehnik kadrara laýyk geçirilýänligi, aýkin meýdanlaryna diýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherleriniň geçirilşi barada hatabat berildi. Hatabatyň şäherlerine şeýlegem yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen badarlarymyzy bolelin üpçün etmek oruna ýerine getirilýän işler ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işleriniň gurulşy barada aýdyldy. Şeýlegem häkim o milli maksatnamasyna şonuň ýanynda ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly diskalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda diskalaryň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde gowçy ekşiniň depkinlerini güýçlendirmek we agrotehnik möhletde tamamlamak işleriniň geçirişini ýygyderli gödükçülükde saklamagy taşyrdy. Göýge çalynan gowçy meýdanlaryna hatarary bejergisi ýekelemek we otak işleri talaba laýyk alınıp barylmalylar. Ekinler zerur meçherde suw hemde dökün bilen üpçün edilmeliler.
Buğday meydanlaryny mineral dökümlerden iýmitlendirmek we ediş suwun tutmak işleriniň agrotehnik kadralara laýyk geçirilmegi, akin meydanlaryna ýankeşleriň we ketelleriniň öňüne almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşy üpçün edilmeliler. Döwlet başlarymyzy owagjylygynyň möhüm mewsimleriniň biri bolan gallar oňa da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenigini bellidi. Şonuň bilen baglanykda mewsimde uranjak kuwatly kombaynlary, galla daşaýjy awtologary, beýleki zerur enjamlary hemde hatyly kabul ediş bölümlerini mewsime taýýarlamak barada degişi görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz yer almanyň we göýök bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bu önümler bilen badarlarymyzy bolelin üpçün etmek işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp balyşyny iýdigderli gödöwçükde taklamagy tapşyrdy. Wilayetde ýüpek gurçugyna talaba laýyk iýdik etmek we pile öndürmek işleriniň gurulşyna üns bermegiň zerurdygy bellenilip, gymmatly çiğ marka taraplanýan pileňiň öz wagtyna taşrylyp başlanmagynyň üpçün edilmegi wagtynda da degişli görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyzy ow milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda wilayetde medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasalaryjy deskalaryň gurulşyklarynyň alınıp balyşyny iýdigderli gödöwçülükde saklamagy berk talap etdi. Şonuň bilen baglanykda hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp balýan işlerde hemde şahaly hatyryny ösürip ýetişdirmekde kemçiliklere ýol berenligi üçin Daşowut vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa keň çyglan etdi we ýol beren kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi tapşyrdy. Soňra häkim ilatyň isleglerini nazara alyp, vilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid hemde onuň ýanyna tadaka jaýyny gurmak baradaky teklip bilen döwlet başlarymyza ýetdi. Hormat prezidentimiz wilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid we sadaka jaýyny gurmak baradaky teklibi gollap, halkyň islegine görä bu urda işleri amala aşyrmagy tapşyrdy.